Bäh. Näme etmeli? Nädip etsem kalam? Bäh. Nädýäň? Ýazýan öz-ä. Birazajyk garaş. Birazajyk bolanda bir sagatjyk boldy-da seni çagyranyma, a? Ýazýan. Ýok, sen alyp çykarsyň, men bilýän. Ýöne şu ýyl hemmesinden üýtgeşik bolmalydyr. Belle şuny. Eee, meňem kelläme ýaman gowy zat geldi-ow. Ýöne seni çagyrdym welin geregem däl-le, öz pikirim. Nätdiň, tapmadyňmy? Tapdym. Ay sagja bolay dost. Näme tapdyň ey? Nämejik tapdyň? Getir an dost. Ay seňki näme? Kimi getirmeli? Hawa. Hawa. Nädip? Hawa. Nädip? Dogry da? Dogry. Näçede? Näme sebäpden? Mhm. Hmm, şumy? Üç sagatjyň içinde şunça zat ýazaýdyňmy? Hawa, näme bolanokmy? Ýo, üç sagatjyň içinde şunça zat, a? Hawa. Aw, meň aýdan zatlarymy ýazypsyň-a sen-ow! Aý, seň aýdan zatlaryňy ýazmasam yzy gelenok-a. Üç sagatlap ýazdyňmy? Hawa, näme bolmandyrmy? Ýok-laý, meň özümden-läý. Ynanyp, dost alyp çykar diýip seni çagyryp, bar wagtym gury gitdi saňa. Aý, mekdep döwrem gönendireňokdyň-laý sen. Bir düzme göçürtdireňokdyň sen. Ýok-laý, meň özümden-läý. Nä bolanok bu? Näme etmeli bor-aý indi? Özem adam ýaly aýtma, şu ýyl üýtgeşik bolmaly, how, üýtgeşik diýip. Aý, yzyny ýazarys-a. Aho, wagt galdymy? Şu ýyl düşünýäňmi, hemmesinden üýtgeşik bolmaly diýip. Tapawutly bolmaly, any mesele şonda. Şu ýyl meň iň soňky synagym, ho, sen düşünýäňmi bir zady? Iň soňky, şoň üçin tapawutly etmeli diýip dur-la men saňa. Aý, men nähili güne düşdüm-aý? Bamhana ýerinde. Ba! Ba, ba! Arkaýyn giriber. Ýok men! Aho, biri gowy pikir bilen gelen bolaýmasyn? Aý, oňam pikiri seňkiden beterdir-laý, gerekkä? Ýok men! Gel, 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 gel! Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowy täzeligim bar. Mhm. Şu men bar-a, toý aýtjak Boldy. bolýan. Boldy. Toý aýtjak Wagtynda bolýan geldiň. diýýän. Göni wagtynda geldiň. Ah- Ah- Toýlar gutly bolsun. Ahmet Ahmet, diýýän. Ahmet öýlenýärmi? Ahmet. Ýok, oňam toýuna Toý barar aýtjak diýip diýýän. Kabul bolsun. Maňa Bäbek toý Ahmet gerek. 3 gün öňünden barar diýip Toý- bolsun. Ahmet Jäjekden bagşy çenli diýýän. özüm geçerin. Toý- Toýuňda aýak üstünde Toý durar. aýtjak. Tam toýnar ne diýip bolsa O toýuň toýda şap. bäbek Şowhunlap toýy barar. bol, Az bäbek barsam toý. özüm boljak. Agzymda Toýy bagtyň aýdaýyn. bolsun. Bar, hemme zady alyp çykar. Bar, bar. Bolýam, işleriňden bol ber. Bar, bar, bar. Bagşy diýýän. Bir min. Sen näme işläp ýörsüň? Gülleri suwaryp ýörün. Bar, işiňiz bilen boluň, ikiňizem. Maňa Bolýamy? bagşy gerek. Ine! Oho, bir zatlar aýtjak boldy. Aý, maňlaý diýilýär muňa, maňlaý. Näme ol? Diňle meni. Diňle. Şu jagaş hat alyp çykýar hemme zady. Düşünmedim. Düşündimi Karaý? Gaty düşbi. Aho ol bagt toý diýip otyr. Bagt toý däl-ä ol. Hä. Arça gerek jäjekleriň sanyny berdim-ä men oňa. Näme zat şu? Çakylyk. Boldy-da. Şuny köpeldeli. Hemme aýdymçylara paýlap çykmaly. Hä, ine gowy pikir. Ine. Medos, köpelt şuny. Köpelt. Düşündi, düşündi sen arkaýyn gidiber. Düşünen bolsa bolýa-la. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Eý, men saňa git. Ýok, men gel diýip düşünipdirin-ä. Şeýlemi? Gowumy ýagdaýlaryň? Gel onda. Ana bärde hatar doldurýar sen otany. Hey! Nirä liňkilläp alyp barýaň? Barlaghana. Barlaghanada näme işiň bar seň o barlaghana diýip uçarly alyp barýaňlaý? Eý men saňa näçe gezek aýtdym-ow, şuň içine şu taýdan gatnama diýip aýtmadymmaý geçen gezek saňa? Başlyk ugratdy ine şular. Başlyk ugratdy. Baş, aý sen sürüji dämi-ow sen-ow? Sürüji. Sürüji bolsaň ulagyň içinde otur da-haw. Başlyk ugratdy. Aýajygyň ýere degenok elliň killenip. Sen näme üçin gatnaýaň bilýän men. Barlaghanada sürüjiň näme işi bar-aý? Aý jan aga menem şu tak keýpine gelemok-a başlyk ugratdy. Getir bärik göreýin. Men näme üçin girýänimi gowy bilýän sen. Maňa öwretmesene-ow sen ýagdaýyňy. Aýt-da-haw başlyk ugratdy diýip. Aýtma diňleňok-a gyz. Aýdarsyňmy aýdaňok-ow. Salam ýok, kirik ýok, eňip barýaň-a sen. Waleýkim-ow. Sen girişiňden çykyşyň des-deň bolsun, eşitdiňmi? Derrew çykgyn. Gözüňem töweregiňde bolmasyn. Seň näme üçin gatnaýaňy özüm gowy bilýän. Şu gezeg-ä bar-a bahanajygyň bardyr welin, ýene bir gezek geç hany. Nähili barlaghana barýaň görkärin men saňa. Salam, gowmy ýagdaýlar? Salam, gowy. Işläp berdiňmi zaňyňy? Hawa. Şular başlyk ugratdy-da. Bolýar. Indi näme bolsun? Wiý, gidibereýinmi? Hawa, gidiber. Çyndanam gidäýinmi? Hawa, git diýdim-ä. Meret, birden gidäýmäýinmi? Gidiber, gidiber. Bolýa, gitdim onda. Garga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Näme sürüjiňem goýberendirin garga ýaňky. Nirip goýberdiň? Aý şo barlaghana gol çekdirmeli diýip ugradypsyňyz-a. Bolmasa aňsat-aňsat bärik adam salamok, aý bar gol çekdirip gaýdaý diýdi. Kimi hat? Sürüjiňi. Men iberdimmi? Ugradypsyň-a barlaghana gol çekdir diýip bir kagyz. Ýok-how, sürüji ulagda otyr-a. Men oňa ulagdan düşäýme diýip tabşyrdym-ow. Me, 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 meňzedäýdimmikäm-aý ýa? Nämäni? Sürüjiňi, ony. Birine meňzetýänsiň. Işler gowumy? Hä? Işler gowumy? Gowy, gowy, işler gowy. Ýene meni aldap gitdi däre, ýene sypdy buly. Bä, sypjyk eken-aý. Numa gelipdir. Wah, indi Liliň bolşuna seretsene, ine bakarys. Salowmaleýkim. Waleýkimessalam. Aha, geldiňmi? Ha, geldim, geldim. A bu gün näme irräksiň? Äý, şu irlendi-dä şu gün. Hä. Gowumy? Gowy. Näme jaň alaňok? Men saňa başagaý diýip aýtdym-a. Başagaý bolsaň alyp bolýandyr-a bir munt jaň edip. Agy Çynar, bu tortlaryň-a iräp ugrady. Agyz, Mejnunyň näme üçin gelenden habaryň barmy? Waý, hawa, bilýän. Ýok, seň diýýäniň däl ol. Näme onda? Gelin, jaň etdi, jaň etdi. Onnoň? Almady, şonuň üçin geldi. Şeýle. Oglum näme gerek zadyň bolsa, Bolýa, bolýa. arkaýyn alyber. Bolýa, bolýa. Adyň tutan zadyň bar. Bolýa, bolýa. Leýla. Bolýa. Bolýa, bolýa. Selbi, maňa bir kofe getirsene gyzym. Näme boldy? Eje men başga näme iş oňararyn? Duýgy. Näme boldy saňa? Ýok, meselem, başga näme iş edip oňararyn men? Meselem, sürüji bolup bilermi? Waý, hawa bolup bilerdiň. Meni aýdar ýörersiň şeýdip. Şeýlemi? Hawa. Satyjam bolup bilermi? Waý, satyjy men seň ýer, öz ýerime seni goýjak bolup ýörün-ä. Şeýlemi? Hawa, näme üçin soradyň? Aý, birden işden çykarsalar diýende. Kim çykarmaly seni? Aý, eje, Näme üçin? Şu ýyl bar-a. Hä. Şu täze ýyl şowhuny öňkülerden has üýtgeşik etmese boldy, täze iş gözläp. Waý, oglum. Gözläp gör. Waý, meň akyl oglum, eý, gözleme sen. Hä. Sen hemme zat başararsyň oglum. Şeýlemi? Şoň üçinmi sen ýaňy ýüzüňi turşan hamyra ýüregiň bilen azyk bolup geçip, gözüňi mölerdip oturýaň. Ýuwaşdan eje. Ýuwaş boljak gel. Eje. Nätýäň oglum? Hawa. Öňem başaryp ýörsüň-ä sen. Menem bir başga bir üýtgeşik zat boldumyka diýdim-ä. Tas çaşypdym men. Başagaý bolsaňam bir munt alyp bolýandyr-a, jaň edip başagaý diýip bolýandyr-a. Men şony diýjek bolsam şeýle-de seň bilen gürleşip bilýän-ä. Alyp bolýandyr-a, alyp. Näçe sany? On sany? Men mydama seň ýanyňda. Neçe? Hä. Serede. Hawa, on sanysy. Bolýar. Esasy şow şowhuny Hä. meň gurnaýan hiç kim bilmeliler. Oý, şonda bir hili eken. Ýöne oglanlar bilen bir pikirlenişdik. Hä. Meselem, Eldaryň adyndan Kuwada. Kuwadyň adyndan Haja. Hajyň adyndan Mekana. Şol ýalyrak bir hili bildirtme. Men şu hepde ejemi gudaçylyga iberjek bolup ýörün. Eşitdiňmi? Näme diýdi? Ejemi gudaçylyk diýdi. Wiş. Bir belliňi aýdaý, jogap beräý maňa. 20 sapar jaň etdim, birine-de jogap bereňok. Näçe? 20. 20 sany. Hä, mundanam 20 sany salaýynmy onda? Hawa, 20 sany. 20. Bolýa, garaşaýyň onda, häzir zatlaryňyzy taýynladýas. Bolýa, garaşaryn. Şeýle-de garaşýan-a men. Garaşmany gowy görýän-dä özüm. Ana, çykalgasy bar. Bar bolsa onda näme üçin alada edýäň? Meňem ýüregimi ýarýaň-da, oglum. Ony alada etme. Sen ony başararsyň. Ine-de siziň kofýaňyz. Sag bol gyzym. Bolýa. Ine, kofýe-de geldi. Içjekmi, oglum? Ýok, ýok, içjek däl. Oglum, senem birini tap-da, toý edeli-le. Ýeňňem haçanky tapanym? Eý-goý. Şuňa degýänmi? Degdimi? Aha. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy ýagdaýlar? Tüweleme dost, biziň zatlarymyzy gowy görýäň öýdýän. Ejem halaýalaý şo tortuňyz bar-a siziň. Biziň zatlarymyzy gowy görýär eje şi. Hawa, wam. Aý günde gelýäňiz gyran doldurýarmy? Eý dost, Hawa, wam. şundanam alsana on sanyny. Aldym-a agam ondan. Täze-dä. Ondan aldym. Ynha mundanam aldym ýaňy. Şundan almadyk-a. 20 sanysyny aldym mundan-da. Şundan almadyk-a, görüp durun-a. Günde gelýän agam men. Ha, indikini alaý, bormy? Bu gezek men alaýyn. Eje ýöredim. Hawa. Atlaryňyz gowy. Sag boluň. Näçe manat bolýar genje? 150. 150? Hawa. Uý, puluňam ýokmy ýanyňda? Bar, bar. Ýetmese ertir getiräý. Sen günde gelip dursuň-a. Ne genje? Nesip et. Oglanlar. Şu aýdymçylar şu zatlary biziň gurnaýanymyzy bilmesinler. Hiç hili bilmeliler oglanlar. Özem bir-birinden habarsyz bolmalylar. Meselem, ine, Ahmediň adyndan Haja. Belli, belli, belli. Hajyň adyndan hem Hoja. Jahanyň adyndan Züleýha. Dogry dälmi? Kimi bellän bolsam ýaz. Özem şu ýyl üýtgeşik bolmalydyr. Şu bildir bellä hiç. Hany? Hmm. Ine. Şu tertipde hemmesine bermelidir. Berekella sen ýasa ber. Oglanlar wagt gaty çäklidir. Ýetişmeli, ýetişmeli, ýetişmeli. Gaýrat ediň. Özlerem hökman geler ýaly ediň. Men sizi keýpine saýlamadym. Siz şul edaraň iň ýyndamy. Meň indi täze ýyla çenli bar aladam şul. Arkaýyn bol. Bolýa. Indi sen Hajyň nirde ýaşaýanyny bilýäňmi? Owo, täze zamanda ýaşaýar dämi? Köçelerinem bilýäňmi? Owo, indi zat bilýän. Wiý, onda dur. Aho, kelle. Täze ýyla bize kim gerek? Esasy dabarany bezeýän kim? Hı? Aýaz baba. Aýaz baba. Berekella. Berekella. Aýaz baba. Aýaz babany nirden tapmaly indi? Men bolýanmy? Sen şu jagaşy işleň et, gül ýaly bolýar. Aýaz babany tapmaly. Hekim bilen Kadyr Aýaz babany tapmaly. Onam biz tapmalymaý? Hawa, gaýrat ediň ýigitler, ho, gaýrat et. Men aýda ýylda bir gezek haýyşt edýän. Göni, birinji bilen hajylardan başlaryn. Gaýrat edeliň, alyp çykalyň. Bolýamy? Bolýa. Bar senem. Bar. Bor onda. Na, Sag bol. al çakylyklaňy. Işiňiz ileri oglanlar. Aýaz babany Alyp çykalyň. Sen indi Ahmet, öz adyňdan kime ýazjak? Men özüm taparyn. O-da syr bolup galsyn. Ahmet, indi iň esasy mesele bar. Näme mesele? Aýdymly mesele. Geregiň aýdym dämi? Wah, meni bar-a şu ýygralyk ýykýa-da. Ýaşlygymdan söz aýdyp bilmän ýördüm-dä. Ýöne şu täze ýyl aýtjak. Alyp çyk Ahmet. Boldy. Men-ä onda işden bilen boluberjek. Işiň ileri dost. Hekim, Hekim. Ha? Dur bir minut. Aýaz baba nirden tapaly? Aýaz babanymy? Aý taparys-la. Boldy onda. Işimiz ugruna bolsun. Sen? Men-ä beýläk. Sen? Menem beýläk. Ýörüň onda. Haý bolýa, işimiz ugruna. Aý jaň edip durmaýyndaý, 18, 19, bulam 20 borda. Uf, uf, gyşyň güni derläp duran etdär obul. Ana saňa gerek bolsa Aýaz babadan sowgat. Tüt. Aý hajy. Munyň alabaýmy ýa aýymy? Uf. Waý öldürdi. Nirden boýun alaýyp dur şu zatlary? Çüt, entegem bitmändir-aý bu. Çüt diýýär. Gel, gel. Gel Çynar. Gel. Çynar. Bilýän, bu duşuşyk ikimiz üçinem aňsat däl. Ýöne nesip bolsa, toýumyza az wagt galdy. Nesip bolsa, azajyk gaýrat et. Bolýar. Ikimiz ömür baky bile bolarys. Nesip bolsa, Serdar. Serdar, biziň gurjak durmuşymyz ine şu çynar agajynyň köki ýaly berk hem mäkäm bolsun. Nesip bolsa, toýdan soň şähere göçüp gideris. Aslynda men obadan göçüp gidesim gelenok. Men obada ulanyp ösdüm. Ýöne meň işim şäherde-dä, nätjek? Onsoň her hepdede oba ejemlere gezelenje geleris. Nesip bolsa, Serdar. Onsoňam, Serdar, biz nirde bolsagam, dogduk mekanymyz biziň baky ýüregimizdedir. Ýogsa-da Çynar, o ejeň ýazan galyň dagy näteňedaý? Ahow meň ejem galyň okap üç gün özüne gelibilmedä. Gyýw, şu wagt hemme kişiňem ýazýan galyňy-da şol. Hol, joram Jeren durmuşa çykda. Hawa. Ana şolam, şo galyňy ýazdy-da. Menem şondan alyp ýazdym. Hä. Wiý, ýogsa-da, näme men Jerençe ýokmy? Goý, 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 bar, bar, Çynar, bar, bar. Onda näme, maňa dözeňokmy? Wah, dözýän-le, Çynar. Onsoňam, ýadyňdan çykarma. Men siziň getiren galyňyzyň ählisini, üstüne-de, ejemdenem alyp, ýene-de men ony size eltýän-ä. Onyň-a dogry welin ýöne, ejemi özüne getirmeli-dä. Wiý, Serdar, toýumyzda agaň Hajam aýdym aýdar-a? Elbetde hökman aýdar. Hajy doganym aýdym aýtmasa bolmaz-a. Hökman aýdar. Görýäňmi Çynar, şu ýapraklaram toýumyza howlugýan ýaly. Ewaý! Haýsy Hajyň jigisi sen? Kim-aý sen? Menmi? Hekim? Näme işleýäň o taýda? Aý ýöne ýokarda dynç alaýyn diýdim. Howa gowy, howa. Hemem siziň söýgüňize şaýat boldum. A düşdä onda. Me al şuny. Şuny gapany. Häzir bol. Sen nirden çykdyň aý? Ýokardan. Aslynda sen kimiň jigisi diýdiň aý? Hajyň jigisi. Haýsy jigisi? Ha? Körpe jigisi. Ha, körpesimi sen? Beh. Neme? Şu çakylygy hökman Haja gowşurgyn. Bu nämäň çakylygy? Çakylyk, ýo ýo ýo, özüň görmegin. Hökman haja tabşyr, bolýamy? Bolýa. Men-ä ýöredim. Wiý, toýuňy aýtjak dämi sen? Hä, sähedini alaly. Bäh! Hökman aýdaryn. Hökman aýt diýip aýtdyrmalaý. Bor, bolýa. Salowmaleýkim Gar kaka. Ýeliň az. O näme ýer-a, düýn barlatdyma. E, düýn barlatdym diýýäň däl. Hany göreýin hany. Gel hany gel. Näme ka Gar kaka? Ýeliň az. Düýn barlatdym-a men. Düýn barlatdym diýýäň däl. Men bir zat aýtsam köp gaýtalatýaň. Beýigräkde duran bolaýmaň Gar. Iki gezek ilki tigiriň bilen öňki tigiriň ýeli deň däl-ä. Barladaryn. Üşäp durmasana, münsene Gar kaka. Bolýar, bolýar. Aý näme diýseňem şu ýeliň ady-laý. Näme? Ýene biri gelmelimi? Ha, ýok. Onda näme dursuň? Ýöräberelim Gar kaka. Ýok, ýöremäli. Şu gün duraly şu taýda. Häli alta çenli. Onsoň altyda men düşüp ýene öýe giräýerin. Bolýamy? Aha, bolýa, bolýa. Weý. Eý, saňa näme bolýa how? Ohow, şu gapy şyrk edip ýapylýar-a. Hawa. Sen ýöremeli göni. Gal kaka, nirä ýöremeli? Eý, öňe git, gapdala git, bu gapdala git, ýokaryk git. Bir tarapa gitseň bolýa how. Nirik gideli diýýär-däreý. Işe gitmeli bor-a, Mekan, işe gitmeli. Boldy Hal kaka, ýörejek onda. Bol. Ýene ýörejek diýýär-dä. Äý, ahyrym-a ýöredi-ow. Mekan, How. şu ulagyň dört tigiriniň ýeli deň bolanda, Hawa. ulaga agram düşenok. Ha, bor, Ýeňil bor. gitýär. Ine, şony sen barladyp durmaly, inim. Barlatdym-a, düýn barlatdym men, Hal. Düýn diýýä-de, düýn barlatmaly däl how, şu gün barlatmaly. Bolýa, bolýa Garly kaka. Irden barlatsaň, agşam barlatmaly. Ine men şu aýdyp, aýdyp bara ho-ow, ine sesim gyrylyp gitdi saňa. Barladaryn häzir. Barladaryn diýýä-de. Onsoňam bara köp sorag berme maňa, bolýamy? Bolýa, bolýa. Ünsüň, ünsüň öňde bolsun. Bolýa, bolýa Garly kaka. Eý, bolýa diýip bäriňe seretýäň-a how. Öňüňe seredäý-ow. Mekan, şu saňa diýip, diýip, diýip bar-a. Hawa. Işe barýan-a. Hawa. Onsoň işgärlere diýmeli zadym ýadyma düşenok-ow. Näme diýmelidigini bilmän, yzyma gaýtýan-a-ow. Näme, köp garaşdyňmy? Ýok, ýyl şumat gelip dursunmy? Senem garaşyp gör-de arasynda. Garaşaryn wah, garaşaryn. Saňa garaşman kime garaşaýyn? Ýöne ýekeje haýyşt bar-da. Näme haýyşt ol? Ataň gowy görýän bar-da, Laçyn. Kim gyz ol? Ämägül genjäň gyzy Laçyn. Şol Ämägülüň gyzyny gowy görýämi? Hawa, şony gowy görýär. Gije-gündiz ýatybilenok. Ýöne söýgüsinem aýdybilenok. Näme, men aýdyp bereýinmi onda Ýok, oňa? sen aýdyp berme. Şul çakylygy şoňa gowşuryp bermeli. Gaýrat et, gowşuryp beräý-de. Bu näme çakylyk? Bilemok, özümem bilemok. Maňa şuny Laçyna gowşuryp ber diýdi. Ata boldy. Menem özüm baryp gowşurybilmen-ä. Saňa gowşurdaryn diýdim. Ýeri bolýa-da. Onda Aýgözel, gaýrat et, şo haty Laçyna gowşur. Bolýa. Şu taýda oturyp, saňa garaşýan. Bolýamy? Bolýa. Oturyber. Han gitdi onda. Ýene ýok dary. Nirä gitdi? Şuňa ulagda otur, düşme diýip tabşyranyň ýokanow-eý şuňa. Be! Nähili çagaý bi? Telefondan bärde bolup gitdi. Nirden tapjak indi muny? Nätdiň gowşurdyňmy? Oturaýyn indi. Otur otur otur. Ýaman çalt geldiňmi? Wiý, men näme olarda çaý suw içip oturmaly adam ýoga? Onyňam-a dogry çaý suw içip oturyp bolmaz-a. Bu näme diýip soramadymy? Ýok, sorar ýaly däl ol, çagaly-çugaly başagaý ol. O näl çagaly-çugaly? Sen Ämäl Genjaň gelinlerine gowşuryp gaýdypsyň öýdýän. Ýok, Laçynmy sen diýdim, hawa diýdi, şu çakylyk size diýdim, gowşurdym gaýtdym. Bolýa-laý, biziň işimiz bitdi, ýöräli. E şu karada nirä gitýäň-aý? Waleýkim essalam. Armady işläp ýördüň. Ha, bar bol, gowumy? Ýetip gelýän täze ýylyň bilen. Haý, sag bol inim, sag bol. Keýpinem bi, näme how, motorly geldiňmi? Aý, nämeli gelenim belli däl, size ýetjek bolup gaty howlugyp geldim-de. Şeýlemi? Al kaka, size çakylyk bar. Çakylyk? Hawa. Kimden? Neme, kimden? Myratdan. Kim Myrat? Myrat. Tanamokmaý Garly kaka, nätdiňlaý, Myrat-da. Ýo, Gülüp bilýän, bilýän. Hawa. Şol kim haýsy şoň? Durdy Myratmy, Weli Myratmy, Aga Myratmy? Ana, ana bildiňiz. Şolaň biri-de. Haýsy? Şo yzonky, Aga Myrat. Aga Myratmy? Aý, boldy, boldy, boldy. Nirik barmaly, salgysy barmy? Hemme zady saýar. Siz barsaňyz bolýar. Bolýar inim, hökman bararys. Boldy, garaşýas onda. Boldy, boldy. Sag boluň. Bor, sag bol inim. Oý, motora münýän bolsaň kelläňe bir zat geý how inim, üşärsiň. Boldy, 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 Garly kaka. Hä, sowuklar ogşy. A indi bi nirä gitdi-aý? Ulagyny tapsaň, özüni tap bolanok, özüni tapsaň, ulagyny tap bolanogam-ow. Nähili boldy-aý? Alýo, nirde-how sen-ow? Näme uzak gün men seni gözläp ýörmeli boldum-laý? Özüň tapsaň, ulagyňy tap bolanok, ulagyňy tapsaň, özüňi tap bolanok-laý sen. Ulagdakaň gözle, ýokkaň gözle. Eý, nirä gitdiň, how? E, şu karada nirä gitdiň, Mekan? Garly kaka gapy tarp etdi, was diýdiň-ä. Was diýdim. O, bir yzyňa seretmelidir-ä. Yzyňa gaňrylyp seretme, öňüňe seret diýeňsoň, men-ä yzyma seretmändirinem. Oho, ine şu aýna bar-a. Ýörite şu yzyňy görmek üçin goýlan şu aýna. Entegem men şu aýnadan seredip gördüm ýokdugyny. Bahanasam mydama taýyn gary. Mydama taýyn. Men-ä taýyn. Näme işlemeli bolsa aýdyberýäň. Äý, dikgisan, şu ir turan işinden dynar diýip eşitdiňmi? Boldy, men-ä taýyn. Tapawudy ýok. Dikgim, Haw. häzir bar-a, ilki bilen nesip bolsa palaw iýeris. Onnoň dograma, onnoň şekdirme. Bäri ussahanamy ýa naharhanamy nahar iýmäne gelen däldir-dä. How, bäri ussahana. Ýöne işlemek üçin ilki garnyňy doýurmaly bor-a, how. Bu göni işe başlap bolmaz-a. Tapawudy ýok, maňa tapawudy ýok. Işlemeli bolsa-da, iýmeli bolsa-da tapawudy ýok. Sen bir zat diýdiň, ýok diýemä. Ilki nahar iýýäs. Biri geldi, biri geldi. Howlukmanjyk geliber, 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 geliber. Çalaja süýşüber, ýene sür, ýene biraz, ap, bereke, ýene biraz, ap, bolaýdy ekeni, a. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oho, gowy ýagdaýlar. Işleýäňmi? Hawa, işläp ýörse. Gel. Agam şuň kolodkasyny gaýrat edip beräýiňdä. Kolodkamy? Hawa. Kolodkasyny Kolodkasyny. Ha boldy. Boldy, boldy, häzir. Ulagyňy ýatyr. Ulajyňy ýatyr. Hawa, bizem geldik häzir. Ýarym sagatdan kän eglenmeris-laý. Aý, ýok, bir arassa wagtdan dem alaly. Haw, sen bar. Ýarym sagatdan kän eglenmeris. Gyssagyldyrapdym-da agamlar, gyssagyldyrapdym. Ýok, bili, aý, inim jan, gyssanyp alan zadyň bolmaz bärde. Maşynyňa ýatyr. Özüňem bärde otur. Hawa. Biz gitdimiz geldigimiz-laý häzir derrew gelýäs. Inim, şu gyssagly bolsaň-a, başlyk ussa tapaýmasaň, men-ä näme diýjegimi bilemok. Batyrjan özüň dämi? Batyrda, aý, bagşy oglan bul giň bolar-a. Giň. Gyssanma häzir biz geldik-ow. Geldik. Eý, bizden galan kişi gyssanmaçlar-aý. Ine därow, nähili adam-aý? Howwa-laý, bizden galan kişi gyssanmaç-eý bulaň-eý. Ýok, şo diýýän därow bir gepiňe sözüňe düşünenak-ow. Howwa, bir arazgesme bor-ow. Eý, birlenji günüň şuň ýaly, sen nädip çydap işlän diýýäň? Ýa şo diýýän-ä Dikgijan-ow, ýene men çydaýan-ow, bir adam bir kofejik içmeli, çaýjagys içmeli. Işiň agyr eken-eý. Ýa gaty agyr-ow, ony-muny iýmeli. Ýaňky nejermen-maý indi maşyny tutuş seretmelidim-aý. Aý, ho-ol-aý, bir zatlar tapýar-aý. Ýa howlukma diýsene. Hiç howlukma ol. Ýok, howlugamok-la. Gyssanyp Alan galaň bolmaz. Düşünýän-laý. Giň bolgun. Giň bolýan-laý. Heý, Dikijan. Haw. Heý, onsoňam-a, şu köpçülikde beýlekisi-laý, Potdyç kaka diýip ýörme-ow. Näme familiýaňy tutaýyn indi? Ýok, how, familiýa tutmaly däl. Ussadym diýen bolaý. Hü, boldy, boldy. Ussadym. Ussamym. Yslamym däl, how. Hä? Ussadym, ussadym. Hä, ussa, ussa. Ussat-da, how men. Ussa, ussa. Ussa däl, Ussam. ussat. Gyssa, gytsadym diýdiňmi? Gytsadym däl how. He bol bolýa onda bar birden adam çyk ýadyma düşmedi bar. Kakan bol özüň ýatlaýsana bol. Sen bir adam çyk ol gyýylsa golumda şeýden bol. Jaň gelýär. O jaň gelýär. Gel ýene. Ýene-de bar şu müşderilerdir bizar bolýaň o şulardan. Howlaý. Oho. Näme? Ey keýpinem keleý. Kim aýdýar? Ey gaýnym jaň etýär. He aýt bolýa. Jaň etýär. Ýok ho. Alo. Salowmaleýkim. Hawa, hawa. Işde, işde. Häli geldik-laý. Kim? Ba, ba, Batyr. Ha, bagşy, Batyr. Boldy, boldy, Kemir. Gürrüň bolmaz, gürrüň bolmaz. Kömekçi bar diý, kömekçi bar diý. Ba, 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 oglanlar, ba, kömekçi, ba, ba, arkaýyn bol. He, he, bor, bor, bor. Bolýa, sag boluň. Beý, be, ýüzüň göm-gök boldy, kim aýlady-aý? Gaýnym aýlady how. Neme diýýär, o Batyr diýip bir bagşy barar diýýär. Hawa. Temir maşyn. Hawa. On bäş minutda düzet diýýär. Hawa. On bäş minut däl diýdim, menem bäş minut. Heý. Heý, Dikgijan. Näme boldy-aý? How, ýaňky, şo Batyr bagşy-da ýaňky. Eý, şony düzetmeli. Eý, bol-ow çaltrak, eý. Çalt düzedi. Eý, gowy, eý, nähili adam. Egläýmegin diýip diýeňmi? Hawa, hawa. Oňam beýle gabat gelsin-aý. Men näbileýin. Aha. Gelýärler-ow. Aha. Essalawmaleýkim, Batyr jan. Gowumy ýagdaýlaň? Eý, känem garaşdyraýdykmy? Eý, biz barybir şu wagt gyssanan gitdik-dä, tanamandyr-ow. Eý, tüweleme ýaşaryp ýigdelip gidipdik-ä, Batyr jan. Eý, müşderilerem bar-da, daşarda ýör, ony-muny sorap durlar. Olaram bir gaýtarsaň gowy däldir-eý. Hawa, oňam bir gaýrat. Häzir bar, derrew, derrew. Näme düzetmeli diýdik? Kolodkasyny. Boldy, boldy, kolodka diýer-ä. Derrew çykarsyn muny. Ýok, agam, kolodka tekerinde bolanokmy? Bärde bar. Eý, kelläň meňkiler bu bärde derrew meňki bärde oturýar. Bärde oturýar, hä, derrew. Sen arkaja bäri geç. Eý, ustoý bular. Boldy, boldy. Sen otur, otur, otur. Häzir derrew muny bar, sen muny galdyrmaly-la. Soňky ulaglar tanan ýaly bolmady-ow. Düş. Eý, saňa näme diýildi-ow? He, wiý, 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 babasy. Eý, gytsadym. Eý, gytsadym däl-ow, ussadym diý. Ussat, ussat. How. Kolodka näme bolýar-eý? Aý, nätdiň-aý muny, how? Şo tormozy saklaýan zat-da, tormoz saklaýan. Tormoz saklaýan zat. Tormoz saklaýan zat? Hawa. How, tormoz saklaýan zat şuň içinde bolmaly dälmi? Beýleki ulaglaryň hemmesi şuň içinde bolýar, how. Tekerini söksene, kän gürlemede, how. Muny näme etjek bolýaň? Çalyşmaly köne bilen könesini guýup durlar-ow, çalyşmaly könelip dur muny. Ýo, ýo, agam, ulagyň özi täze. Nätdiň-aý? Ulag täzemi? Hawa, hawa. Haýran galaýmaly, şunyň-a könelipdir seň. Ýo, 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 agam, bu gowy bolmaly. Ýo, ýo, muny çalşaly nimjan, men duran durman ussa bilýän özüm. Boldy özüm täzeleýän. Sen arkaýyn bol. Bahasy gerek däl nimjan, özüm çalyşýan. Sen otur, Men gül ýalysyny goýýan, täzejesini goýýaryn, täzeje. Bir wallahi bir. Eý, Dikki jan, haw. Eý, inim, näme-näme çalyşdyň-ow? Aý, men-ä bilmedim-aý. Eý, bilmediň näme-ow? Häzirem seň işde birinji günüň-ow. Haw, sen bir ünslüje bolmaly-ow. Ünslüje, köp iş bar bir. Şu maşynda bar-a. Sürüjisinden galan zadyny çalşyp çykdyk-ow. Aý, şunda zat galmady indi. Aý, şu işleriň daşlaryny arassalaýmak galdy-da indi. Eý, ana, näme biri gelýär? Aý, gelmän-ow, Dikgizar, şu ökde bolsaň-a. Hawa. Üstüň gyzyl el-ow, görýäňmi? Beh, eý, bulam şuň ýaly jowluk eken-aý. Hawa. Beh, muňam kolotmak tekerinde durýan garaý. Hawa, hawa. Dur, hawa. Agam salowmaleýkim. Waleýkim salam. Gowmy taplar ýagşymy? Ýagşyla, gowmy ýagdaýlar? Geleweri. Potdyş barmy agam? Kim? Potdyş. Hä, ba, ba, ana işläp ýör. Ýa ýöne potdyş diýme bro. Ha. Ussa, ökde ussa da bi. Ussat ussa. Şoň ussadym diýseň gowy bolýar-a. Ussa, potdyşym, bu ussadym. Sen soraýarlar. Aý, Gelen agam. Ynjygrak adam daraýyn. Ökde bolsa ynjyk bolýar. Ynjyk bolýar. Ökde-de. Ökde adam ynjyk bolýar. Ussam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy taplan ýagşymy? Haý arma diýip goýaý Arma, arma, Aý, şu arma. günler bar-a ýaman iş kän-aý. Ýetip bolmaý. Ýeňilem däl-le işiňiz aýtyweri. Aýdyber näme Bir mümkin bolsa bar-a şuň bir kolodkasyny çalyşmaly biraz gyssanmazrakdym özüme. Boldy, boldy, boldy çalyşýas. Gyssanma indi, gyssanma. Ol nemede bar-a ýaňky. Ýok, arkaýyn bol jigim. Bilýäň dämi özüň agam? Bilýän, bilýän. Şu taýyk gelse men gül edip düzedip ugratýan. Arkaýyn, Arkaýyn, arkaýyn bol. Hawa, arkaýyn bol, arkaýyn. Ussat sen ony bir dynçdyr. Sen otur häzir. Oturyberjek onda. Arkaýyn otur sen, arkaýyn, arkaýyn otur. Häzir derrew, derrew. Haw. Eý, bulam gyssanmaç diýär-eý. Gelen şeýle-dä-ow, aýdýan-a. Näme eder-aý? Eý, sen maňa bir bir güýmän bol. Häzir ondan bu muny dynaýyn barýan häzir. Näme edip güýmäýin-ow? Aý, näme edip güýmäýin diýip, sen nähili adam-aý? Bilýän-dä muny, muny dynmasak bolanok. Ýok, bilýän, bilýän-de ol. Ýok, oňam bir zatlaryny söken boldy. Aý, bir söken bol, düzen bol, aý, bir düzeden bol, bir zatlar edersiň-aý. Ýok, aýdym heňlenen bolup beräýsemkäm-aý. Aýdym gerek däl oňa, o bir zatlaryny söken bol. Bilýän zadyň sökseň gowy-da-how, nämesini sökeýin-aý? Bolýa, bolýa, bolýa. Näme diýjek? Gowy ýagdaýlar onda. Otyrmy hawa? Aý, tüweleme. Adyň näme diýdiň? Batyr. Batyr? Hawa. Aý, tüweleme, sen-de batyrmy? O-da batyr-ow. Olam batyr. Aý, tüweleme, bu batyrlaň güni-eý. Eý, batyr. Eý, batyr nämäni aňladýar-eý, batyr? Batyr. Bah, şonam bileňok bagam. Ýok. Batyr sözi bir dogumlylygy, bir batyrlygy aňladýar-a, bileňokmy şony? Aý, nätdiň? Batyrlygy aňladýar diýdiň. Hawa. Eý, haýran, hany hakyky-da. Obada bar-a. Maňa-da kiçikä batyr diýerdiler däl-eý. Haýran galardyň-eý, batyr gelýär, batyr gelýär. Özüm ýaly oglanlar gaçardy-ow, batyr gelýär diýip. Ana ol azajyk ulandym, kakam ýöne maňa, Eý, tükgim, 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 tükgim galaýdy-ow. Men näme bar-a, ýaşkam-da siz ýalkam. Iki metr boýum bar-da-ow. Egnim her gapdala ýarym metr. Şu goşup duran saçym bar-da. Gyzlar ýüzüne sylaýardy, waý, muň saçyny ýüzüne sylyp dur-ow. Şu ir bilen ýüzümi ýuwýan-a. Saçym şeýdýän özi süpürip durdy-da, haýran galaýma. Birazjyk çaltlaşaýaly-la mümkin bolsa. Hä, boldy, boldy. Boýum iki metr diýende, bir egnim her gapdala ýarym metr. Saçym şu goşup duran saçym bar, gyzlar ýüzüne sylaýardy. Agam. Saçym şeýdýän süpürip dur. Gyssanýan, çaltlaşaýaly. Eý, men hem-ä çalt demim ýetdiginden gürleýän. Seret oglan, iki metr boýum bar diýýän, egnim her gapdala ýarym metr. Saçma şu gün dur saçma gyzyň ýüzüne sylýar. Ýok, bir min sen düşünmediň öýdýän agam. Ulagy çaltlaşal diýýän, ulagy. Hä, şeýlemi-aý? Aý, şeý diýseň-aý weli dem, demikdim aýta, dem demme ýetenok men ýakyn çaltrak gürrüň ber diýen Ulagy diýýän-aý men wah. Ýok, jan diýim, howlukma. Häzir bir azajyk garaş, bir aňsat däl-le, tarp turup söküp ýöne mäh, mäh diýip, kalok, çalyp bolanok. Häzir sen azajyk Boldugyndan otur. bir han hawa. Azajyk otur, azajyk otur. Bolýa. Derrew bize şuny açyp goýber. O näme üçin açmaly agam? Ýok, kolodka çalyş diýýäň dämi? Kolodka bärde bolmaýamy agam? Aý, jan inim, men ýedi ýyl bäri işläp ýörün. Nirde oturýanyny bilýän ýöne görmelidirin-ä. Ussa berdiňmi elimi çek, jan Bor, bolýa. Aç diýdimmi aç. Bolýa, Ýap diýdimmi ýap daro, jan jigim. Bolýa, bolýa. Şeýtmäliň-de şuny. Bolýa. Bir Beh, haýran galaýmaly bular-eý. Nädip açylýar-aý? Aý agam, ussa meňzeş däl, şonam bileňakmy? Aý jan diýip ussa meňzeş däl bu. Gün nireka sen şuny üýtgeşik-ow. Maňa bir açylýar. Gaçan bolaýmyň? Ýok. Hä, bar eken. Hawa. Aý baram eken-aý. Bar. Ha, muny açaly. Ne kalot gyzyk bolýar maňa diýip. Şul adamlar şuny bilmän durandyr-ow. Bilýän-ä men näme etmeligi. Äý, şu zatlar seni maňa öwretjek bolýar. Agam salowmaleýkim. Waleýkim salam. Gowy azajyk garaşa görüň sen. Ýetişemok indi. Şuny bir dynaýyn-ow. Agam men ulag üçin gelmedim. Hä. Agam Batyr gelmedimi? Batyr bärik geljek diýipdir welin. Eý, jigim sen saňa näçe batyr gerek? Şu taýda iki batyr bar. Maňa bir batyr bolsa bolýar. Şu taýda ikisi bar, haýsy gerek? Ana, ana bir batyr. Aňryda-da bir batyr. Haýsy gerek? Al ana. Eý, agam, hawa, men şu batyr bagşy diýip, diňe şu taýda batyr diýip ýazypdyrlar-da. Hawa. Indi şony gowşurjak bolýan bolýan. Haýsy batyra gowşuraýyn-aý? Menem jan jigim bilgiç däl-ä, men nirden bileýin? Men ussadan, maşyndan sora, häzir ulagdan sorasaň, aýt diýen zadyňy aýdyp bileýin. Ýöne men bu haýsy batyra gowşurmalydygyny men nirden bileýin? Agam, häzir o batyra bersem-ä bu batyr gaty görjek. Hawa. Bu batyra bersemem o batyr gaty görjek. Agam şuny iň gowusy saňa gowşuraýyn-da. Sen özüň arasynda bir sazlap goýberäý. Haýsyna gowşursaň gowşuraýynmy? Hawa. Aý bolýa. Haýsy batyra bolsa onuň bir Aý bolýa, bolýa, bolýa. Hawa, o batyra gowşursaň-a bu batyr gaty görjek. Muňa gowşursaň o gaty görjek. Muny ussada gowşursaň men gaty görjek, maňa gowşursaň o gaty görjek. Aý garaz Agam özüň sazla. Bolýa, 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 bolýa. Arkaýyn. Ynanýandyr. Ynanyn, arkaýyn. Sag bol. Bolýa, bolýa. Bek gojalaýmy? Ine. Ine. Batyr han. Gül ýaly boldy. Sag bol agam, sag bol. Ohow, ýa, eý inim, janyň saglygy gaty arkaýyn gitgin. Ýol bolsun. Ýa şu jaga şine. Ýo, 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 inim. Ýa, sendenem bir zat alyp bormy, how, ýa. Ýo, bir hili bolmaz. Gaty arkaýyn gelip dur günüňe gaýtam. Sag boluň agam. Bolýa, bolýa, sag bol. Hawa, gül ýaly bolandyr hemme zatlar. Şu jaga goýup gider. Ýo, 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 gaty arkaýyn, gaty arkaýyn gitgin. Agam, gelşiksiz bolanok. Ýa, oňam bir gelşiksizligi bormy, how, gaty arkaýyn. Gaýtym gelip dur, Batyr jan. Ömrüň uzak bolsun. Bolýa. Hany, ýuwaşjadan. Hawa. Hawa, sag bol, ýöräber, ýöräber. Ha. Bolýa. Hawa, ýagşy, ýagşy. Entegem düzedenaklar dara ýa. Sag bol, sag bol. Janyň saglygy. Bolýa, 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 gelip dur. Agam, birjem gürleşäý-dä şuň bilen. Aý, duraý-da, janym, bir ugradaýyn-da, how, şuny. Hany, eýlem getir. How, alýo. Ha? Hä? Bu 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 Batyr Sahy Dikgi! Dikgi! Hey, bu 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 bor düzedes arkaýyn bolaý. Dikgim, ha, ýet. Näme? Ey, o Batyr däl eken, bu Batyr eken ol. Ýet. Näme diýin? Pullaryny alyp galaýanky. Ýagyň pulunam akam ýatyryn bu. Hemme alyp gal bol çantrak. Nime, Batyrdan, eý, bagyşlaýyn, bir ýalňyşlyk bolupdyr. Bor-da. Hawa, siz 5 minutjyk oturyň, derrew düzetýäs. Arkaýyn bolaý. Gaýrat edäň bolýa. Nätdiň? Nätdiň? Gitdimi? Eý-ho! Heý! Onda muň dört tegrinem sök, motorynam düşür. Näme üçin? Näme üçin diýip, ýogsam ýaňky pullary men bermeli bolýan-ow. Indi mundan almaly bolduk. Bar çal. Mundan alsaň öýüňdäkä nädip jogap berjek? Gaýnym jaň etdi-ow. Aý, bir zat edersiň. Bar-ow sen diýlenden bolsan-aý, barsana çaltrak. Eý, meň hakym bir bergin-ow. Bolýa-how. Ulaga bärde dur-aý. Bas, işläp dur-a bular. Aý onda häzir düşjekdir bu. Gurbangeldi! Haýsynda ýaşaýanam bilemok. Ana, gelýär häzir. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ýagşy, ýagşy. Gowumy özüň? Gowy. Ulagyňa işjedik gidipsiň welin, eglendiň aýagam. Ýok, bärde ejemjany gutlamana geldim-de. Gurbangeldi jan, men bar-a, Eldar saňa bir çakylyk ugratdy. Şuny gowşuraýyn diýip geldim. Eldar ugratdy? Hawa. Şuny Gurbangellä gowşuryp ber diýip iberip goýberdi. Bu meň telefon belgimem-ä bilýän, bu nä maňa näme üçin jaň etmedikä? Biläýmedim Gurbangeldi jan. Özüň bir jaňlaşyp habar edäýmeseň, men-ä ýörejek, gaty howlukmaç barmaly ýerlem bar. Bolýa, bolýa. Bolýa. Bor, sag bol. Sag aman. Bah. Hany şahyryň gelenokmy şahyryň? Şahyr ýetip gelýär agam häzir. Şu daglaň eteginden akýan çeşmeleň astyna dörän goşgular. Inim geldiler öýdýän myhmanlaň-a. Ana geldiler-a. Bar garşyla inim sen. Barada diňläýdä how. Nä? Men täze ýyl barada aýtmaly how. Men saňa şeýle bir öwendim güýçli şahyr diýendir. Kompozitor şahyr diýendir. Salowmaleýkim. Geldiňizmi agam? Hä, inim saglykmy? Diýende. Hä, tüweleme geldiňizmi agam? Şuňa düzmelimi aýdym? Ýok, şu bagşymyz bar. Baýramçylyk ýetip gelýär. Tüweleme. Gaýrat edip. Şu şahyra meňzeýärmi? Oho, salowmaleýkim. Aleýkim salam. Inim saglykmy? Salowmaleýkim. Aý, tüweleme, tüweleme. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Hawa, hawa. Gel, geçiň. Aý, tüweleme. Ine naharam ine taýyn bolup gelýär ine. Tüssesiz ot gözläp bir täsin adam ahyrky diňlesen ot getir. Kerim agadan. Berekella, bildi. Men şony saňa diýjek bolup otyryn, Kerim agadan. Şahyr ine. Azatjan ber ber oglanlara. Maňa berdi. Oba. Aý sag bol inim. Aý sag bol. Beýtseň joşar durarsyň. Eý Myrat aga, men seni şeýle bir öwendirin how. Şu seň goşgulaň bar bagşylyk alýar diýendir. Düşdüňmi? Şoň üçin meni masgara etmäň how. Ýüz gara dämegin meni. Şoň üçin diýen men. Duran ýerde düzýän. Getiriberiň çişdigi, ýatladýar o ýaşlygy. Gör, ine. Munýalak bolsa derrew ol hamma joşýarsyň. Tüweleme iýýäňizmi? Aý, bal ýalak bolup Bal bolup duraý, bal. Eliň-ä tüweleme bar. Özüm alam, özüm. Aý, Gadaş men muny alyň. Geç abi özüňem otursana. Ow, menem oturaýyn bir şahyr aga. Aý, samsyk myhman öz öýesine hödür-kerem eder diýýär. Aý, ow, edibermeli oňa. Gowumy özüňiz? Döredijilik. Aýdyşym ýaly-la, Myrat agaň aýdymlarynyň belli bolmadygy ýok. Näme? Hawa. Men goý hawa, hawa, hawa. Aý goşgular kän-dä. Haýsy bagşylar aýdýar? A Nur ýagdam aýdýar, Gar ýagdam aýdýar, Ilşadam aýdýar, Gülşadam aýdýar bular. Bar, şundan aýdýar goşgyny. Hawa. Hawa, hawa, hawa. Hawa. Täze ýyl baýramçylygy ýetip gelýär. Aha. Bir şoňa bir ildeşlerimiziň göwnünden turajak bir gowy goşgy ýazyp ber-de aýdym edeli ony. Daş edýär. Mesele däl-ä, mesele däl onuň. Ejem janyň ýyljak çöregi. Goýaý-how, eje barada däl-how, şu Täze ýyl barada aýtda-how saňa. Hä, täze, täze ýylyň şat toýy, bolmaz onuň geň taýy diýip, çagyrkak aýdylýar-da. Hä, düzeltdiler. Olam özüň düzdüňmi ýaňky? Ýok, aý, indi ýada düşýän zatlar-da. Bagşylar, hawa, janly aýdýarlar-a. Hawa. Hawa. Menem şon ýaly-la. Janly ýazýar, munam. Janly ýazýar. Men ol ýaňky galam, depder, ruçka ulanyp ýöremok. Nirä ýazýaň? Aý, bäriki, bu ýazýar, bu. Gön ýüzüniň ugruna, gön. Hawa, täze ýyly aňladýan, hä? Hawa. Täze ýyly aňladýan. Täze ýyl bolanda gar gelýär-dä. Hawa. Gar ýagmaly, gar bolsa hökman dag gözeňe gelýär. Hawa. Bu daglar, bu baglar. Ine, diňle, diňle. Jaý görünýär. Ine. Şonda-da guşlar Tok syma gonýar. Beýtmäýdä how, gondurma how guşlary. Guşlary gondurma başgarak aýdybersene how. Boldy, guşlar gonmasa bolmaz-a, guşuň ýere gonsun indi. Ýok agam bag, dag de, arça, arça. Täze ýyl baýramçylyk, arça. Aý sowgur aýdym kämaý şuny. Ýok gelende gelýär-ä. Şeýlemi ýa? Hany etem bir iýip gör eti. Şul etdenem bir iýip gören ylhamyň ylhamyň joşmazmyka? Aý inim özä biljek tüweleme. Indi özleri düşünip ugradymy? Haça özüňem geç indi sen. Bu da nememi? Kim bi? Sazanda häzir gitara saz guralynda. Tüweleme tüweleme. Gel Azatjan özüňem. Jan jigim şoň yzyny kesme bolýa, ylgamyny kesen ýaly bolýaň sen. Yzygiderli gelsin dursun. Häl häl çişjik alaňda yzygiderli gel-de. Häki çişjigiň yzy ýok, bu çişjigiň duzy ýok. Duzy ýok. Diline gelip durandyr bu zat. Köşeşden çişligi Azatjan häzir gitarasynda saz çalar. Seň ylhamyň hasam joşar. Muny. Eý, şuňa sähel kakyşyk kapyýa gelip dur-ow bu. Özem şahyr ýaly-la şuň. Bagşy oglan-da, bagşy. Gitaraňy al. Bah. Gyzlar, oňa otyrsyňyzmy? Hawa, men şuny alyp gör. Salowmalikim aga. Waleýkim essalam. Otyrdyňmy zaman? Aý bolýa. Tüweleme. Bah, men şu bar ünsüm şuňa gitdi däli. Haýran galýan däli şuňa. Nirden çykdy? Gel, gel oglum, gel. Bu nirden çykdy oglum? Kim berdi muny? Papa. Hany ejeň çagyran bar? Nirde? Laçyn! Häzir, häzir Gurbana eltýän. Gel çaýdan öwürti gel özüň bir gel hany. Näme boldy? Gel hany. Şu nirden çykdy şu? Hä, we bilemok muny aýaň bir gyz getirip gitdi. Kim o gyz? Wiý, ona soramadymam dogrusy. Soraman etmän näme üçin alýaň saňa geldim bul. Laçyn senmi diýse menem howwa diýdim soňam berdi menem alyp galdym-da. Dursana. Bu näme? Çakylyk. Saňa-da şo gyz getirdimi? Nämäň gyzy-ow men ejemlerden aşak düşemde bir oglan getirip gitdi Eldar berdi diýip. Sen tanamaýan adamyňdan näme üçin hat alyp galýaň? Sen näme üçin alyp galýaň tanamaýan adamy? Meň-ä adym tutdy. Laçyn senmi diýdi. A meňem familiýamy tutup getirenok-ow adymy tutup getirdi diýýän şuny. Bi. Dogryňy aýdaý diýýän, kimden? Sen näme meň üstüme atýaň-ow, sen saňa kim ugratdy muny, meň meň üstüme gaýdyberdiň-le ýöne. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam, nähili inim? Hudaýa şükür, gel agam. Gowy ýagdaýlarmy? Okaýan Köýtendagyň bar-a, jigim, ony men özüm aýlanyp gaýtdym. Çür depesine zordan çykýan. O taýda dinozawrlaň aýak yzlaram bar. O taýda dinozawram. Hawa, aý, bir döwür ýaşap geçipdirler. Senem açyk ulan. Äkiderin özüm senem aýlanmana. Näme dinozawr-ow, nämäň aýagy? Köýtendaga çykdyň diýip ony allap otyrmyň-aý? Eý, men Gimalaý dagynda entäk gaýtdym jigim. Şoňa çykyşymy görüp itler yzymdanam ýetibilenok. Eý, we-kil. Agam şo garaz öwünjekligiň galjak dälä. Öwünjekligiň galjak dälä diýip. Eý men sen meň aýdym aýdyşymy gördüňmi sen? Men ýaş oglankam aýdym aýdamda. Haçan aýdym aýtdyň aýam? Ýaş oglankam diýip otyryn sen o wagt ýok sen ýok. Men bar. Aýdan aýdym aýdamda aýdyşyma şu gyzlar haýran galyp setir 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 bolup düzülýärdiler. Nätdiň aýam? Eý, nätdiň-aý diýip, sen nähili gürrüň edýäň, nätdiň diýip oturma. Sen gelnejeňe düzen aýdymy eşidip gördüňmi, men nähili toýlarda nähili aýtdym-ow şuny. Diňle. Sen ýekejäm, sen lälejigim, ýumşak gyz, ýumşajyk. Nämä gülýäň? Sen nämä gülýäň? Hä, ony gördüm agam. Toýy gördüm-ä. Hä, toýy gördüňmi sen? Hawa, hawa. Bolýar-aý, siz bilen düşünişip bolmaz-laý. Şahyr aga. Hawa. Biz ýaňy siz gelmäkäňiz Azat bilen bir aýdym maslahat edip gördük. Göräýmeli. Meň gowy görýän zadym nädip bildilerkä? Giň bol. Şahyr aga, bir diňläp gör. Ýürek köki, ýürek. Aýt, aýt. Belki halarsyňyz. Hawa. Hawa, ýöne intäk doly Doly däl ýöne ýaň bir pikirlenşi bar. Aý, halaman näme muny ýaly aýdym Belki özüňe-de bir pikir geler. Hawa, hawa, maňa-da ylham joşmana gowa. Goşular badyňa badam, dost diýip tutarlar adyň, Ýiter gider perýadyň, dostlam bilen üýşülende. Goşular badyňa badam, dost diýip tutarlar adyň, Ýiter gider perýadyň, Dostlam bilen üýşülende, Täze ýylda üýşülende, Täze ýylda üýşülende, Ýatlanar ýaman ýagşyny, Söýüp diňlenir bagşyny. Eý, ýatlanar ýaman ýagşyny, Söýüp diňlenir bagşyny Ýatyrylmaz goňşyny Dostlar bilen üýşülende Ýatyrylmaz goňşyny Täze ýylda üýşülende Goşulara badyňa badam Dost diýip tutarlar adyň Ýiter öýderip perýadyň Dostlam bilen üýşülende Goşulara badyňa badam Dost diýip tutarlar adyň Ýiter öýderip perýadyň Täze ýylda üýşülende Täze ýylda üýşülende Täze ýylda üýşülende. Muny. Ýene bir kwent goşsaň, owa, şunuň özleriňkem gül ýaly goşgy, gül ýaly aýdym. Hawa. Senem azajyk bir goşant goşsaň maňa. Hä, ýaňka. Hawa. Görýäňmi? Dostum bilen üýşülende, täze ýylda üýşülýär-dä, täze ýylda dostum bilen. Täze ýylda üýşdük. Ana. Täze ýylda üýşdük. Hawa. Daşaryk seretdim. Jaý görünýär. Şonda-da guşlar Tok sime gonýar. Görýäňmi? Gondurma how tok. Gonýar tok sime. Bir ýer gonmaly bor-a guş. Gonýar gonmasa bolmaz-a gonmasa. Eý dost näme bolaý muňa? E siz neme üns berip oturmaň özi. Hawa ýo ýo gowy özi açylyp gider häzir özi. Ýaňky ýaljak birje aýdym aýdyp berseňiz gül ýaly bolýar özi. Bolýa, bolýa. Ýör onda ýene bir aýdym aýdyp bereli. Ogryn-ogryn bakan ýar, Gözlerim seni gözlär, Yşkyň odun ýakan ýar, Gözlerim seni gözlär. Ogryn-ogryn bakan ýar, Gözlerim seni gözlär, Yşkyň odun ýakan ýar, Gözlerim seni gözlär. Seniň bilen oýnadym, Didaryňdan doýmadym, Waspyň dilin goýmadym. Gözlerim seni gözlär, Gözlerim seni gözlär, Gözlerim seni gözlär. Salowmaleýkim agam. Mümkinmi? Oho, Azatjan myhman geldi. Myhman ataňdan uly. Gel geç dosum. Hoş gelipsiň gel. Aý oturyp oturmaýyn weli agamjan. Neme? Bir çakylyk bardy size. Gel Azatjan şuny al sen. Agamjan, me, senem muny al. Hawa, Eldardan şuň üçüsinden özüň saýlaýmasaň agam. Meňem gaýynenem söýüpdir öýdýän agam, tüweleme. Nämäň çakylygy bu? Aý, bilmedim-aý, toý bolaýmasa. Toý bolsun-da. Hü, toý bolsun. Nesip bolsa indi şahyrlaram bar bärde, sazandalaram bar. Bileje baraýa. Hawa-la. Bizem gidäýeris onda, bizem, hä? Aý, wagt taparys-da ol. Ylham gelen wagty ýazmasagam bolanok. Hawa. Aý, indem Durdulara gitmeli, Parahatlara gitmeli, Gülşatlara gitmeli. Ýaman kän-ow, agam. Hemmäňiz bara görüň, bolýamy? Gurbangeldi, görmediňmi-aý? Hany oturyp duraly. Bäş. Bir. Iki. Üç. Dört. Dur, otur. Ýeriňde otur. Görmediňmi sen? Nämäni? Nämäni diýip soraýar sen-ä, eý. Baglaý senem. Hany, oturyp dur hany. Bir, iki, üç. Eý, gurgunmysyň sen? Şu gelniň janyna berekella-ow. Aňkam-a Gurban. Näme indi? Aý çakylyk ýa. Nämäň çakylygy? Aý bilemok özä Eldar bol. Çaýyňy içene. Gowumy taplar? Aý gowy diýsegem bolýa bölek. Hany inim. Hawa. Gelen bärik sen. Bärik gel-ä. Gel bärik gel. Otur şu taýda. Hawa. Senem ulanaý-ow inim. Näçe ýaşadyň? 25. Ejem bilen kakamyň ýaşyny bilýäňmi sen? Beh. Ejem bilen kakamyň ýaşy. Seň özüň bir bilýäň a. Ikimiziň aramyza goşulmasana. Otur gaýrat et-de diňle-de. Näme üçin soraýaňyz ýa? Inim. Ejem bilen kakamyň ýaşy bir çene bardy. Senem indi öýlenmeli. Şu obamyzda aý ýaly gyzlar bar, şolardan birini tapmasaň men näme edeýin özüňden gör indi. Gowy bolaý. Eý, men dagy ýaşkam gyzlar düzüm-düzümdi yzymda. Aý, ejem bilen kakam-a bir baý bir gapyma gapy aýlananda çala ýadyma düşýär. Otursam ýa zat gerekmi şuny ýaly ýerde? Otursana. Agalam, aladaňyz üçin sag boluň. Intäk men okamaly, işlemeli. Öz ýarymy özüm taparyn. Anam şuny berse alsana how bä keseldelli oňa. Hälden bäri şuny gözläp ýörün-ä men. Onda puldy gözleýän diýip aýtda eliňde dura. Alýo. Alýo. Be, alanoga, ho-ow. Salowmaleýkim, Garly kaka, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Eý, nirde how sen, nirde? Ýolda men. Nämäň ýoly-ow, nämäň ýoly? Oho, men daňdandan bäri daşarda daňyp goýduň-a meni. Daşarda näme üçin dursuň sowukda? Sowuga daňdyň-a meni, doňdum-ow daşarda. Näme üçin dursuň daşarda? Şu gün bir irräk gideris diýip bar-a, şu alagaraňkyda daňdan turup işe irräk gidäýeýin diýsem, bu günem sen geleňow-a. Wiý muny, bu gün dynç gün-ä Garly kaka. Hawa, dynç güni-ow bu gün-ow. Eý, dynç güni bolsa bar-a, şuny irräk aýdybilmediňmi-aý? Özüň bilýänsiň öýtdüm-dä men. Eý, şu iş bilen başagaý-ow, dynç günüň bir ýaly çalt gelşine haýran galýan-ow. Wah, bilýänsiň öýdýän-dä men, näbileýin. Indikide ýatladaýaryn. Indiki hepde ýatlatma, ertir irräk gel-ow. Bor, bor kaka. Bor onda men dogdum-ow. Eý dostlarym, jan dostlarym, Kalbymda armanym galdy. Syr berişýän syrdaşlarym, Syrly söwer ýarym galdy. Dynç güni çykdym seýle, Pikir etmedim beýle. Şol gözele aşyk şeýle, Huşum gidip aňym galdy. Ol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Şol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Janymy, janym aldy, Söýýän diýip bagrym dildi. Her bakanda sagrym aldy, Sagrym gidip zarym galdy. Dynç güni çykdym seýle, Pikir etmedim beýle. Şol gözele aşyk şeýle, Huşum gidip aňym galdy. Ol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Şol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Ol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Şol gyzyň garady gözleri, Janym alýardy sözleri. Oho, Şamahmet. Şeýde gör dos. Essalawmaleýkim. Şamahmet gowumy ýagdaýlar? Gowy. Ýaman kän okaýaňaý. Bu gün ýeke bara sapagym boldy, Kadyr, şondan eglendim azajyk. Eý, ýaman üşedim-eý, garaşyp bar. Neme? Aýgyşaýlary-da täze ýylyň öňüsyrasy. Şamahmet, mende bir çakylyk bar. Şuny saňa gowşurmaly diýdi. Şamämmede. Hawa. Şu Kim ugratdy muny? Mekan ugratdy. Kim Mekan? Aýdymçy Mekan. Mekan Rejepow. Hä, boldy. Çakylyk. Boldy. Näme bardygyny bilemok, hawa, içini bir özüň okarsyň-da. Içi bile tanşyp, nirä barmaly bolsa bararyn. Hawa. Bolýa, sag bol onda. Sag bol. Bolýa. Sag bol. Sag bol, saglykda görüşeli. Täze ýyllaryň gutly bolsun. Bolýa, sag bol. Eý, jan agam, näme diýdiň-aý oňa? Diňe Eldar, Eldar tap diýýär. Diňe oturan ýerinden gygyrýar. Waý, Eldary tapyň. Näme boldy? Näme boldy kary? Bizem şony pikirlenýäs, çaltjak barmaly diýýär-de. Çaltjak. Ýazmasyz bir zat ýazan dälsiň-ä. Ýo, men et diýen zadyny etdim-dä. Ýo, bilýän et diýen zadyny etseňem gygyrýar arasynda şony. Oturan ýerinden diňe gygyryp. O, çaltjak barmasak bolanok, çaltjak barmasak. Gorkuzýaňyzlaý bir. Ýo, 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 gorkma, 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 ýör, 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 ýör. Ýör. Bizem gorkup otyrys. Oo, Eldar! Saňa döneýin dost. Gowmaý? Janyň sagmy? Men gowy, saňa näme boldy? Başyň dikmi how? Muňa seret, üýtgemändir-aý. Şol Eldar, şu maçk aýdymyny diňläp otyrdym seň. Şeýlemi? Näme boldy saňa? Seni gowy görýän-a dost. Neme, maňa bar-a, hiç zat bolanok. Onda näme? Onda näme? Senden bir kiçiräk haýyşt bar. Aýdym aýtmaly. Hä, aýdym däl, neme? Ýa başga bilen ýene tanyşdyňmy? Ýok, goýsana. Hä? Ýok, how men ony oňarmaýan. Eý, oňaramok diýme, Maňa diýme. Sen oňarýaň şony. Oňararsyň agam, oňararsyň. Saňa şuma O maňa o mesele boýunça ýüz tutma. Ýaňja ýanyndan geldim. Başga çykalgamyz galmady. Iň soňky umydymyz sen dost. Be, ýok, how nätdiň-aý muny? Bor diýýän sen diýip bilseň bolýa ho. Men ony diýip bilmeýän. Hasam ýaňky diýen zadyňy asla diýip bilmeýän. Näme diýip diýip bilmän o ullakan zat däl-ä ol. Beýle ullakan zat däl bolsa özüň diýäý. Sen diýseň saňa ýok diýmeýä o. Eldarjan bor diýäýsene. Näme? Bilemok näme, näme haýyş edýän bolsa gaýrat et. Men ony diýip bilmeýän. Oňa seret ýok diýen. Nädip şu garagöz oglanlara ýok diýip bilýän. Özem üýtgeşik adam däl. Özem üýtgeşik kyn adam däl. Aý borda. Aý borda. Bolmasa Şöhrada haýyşt edäýerdi. Näme ownapdyr oglanlar. Nämä otyrsyňyz ýörüň dagyny. Ýör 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 ýör. Geçer. Sen girseň bolanokmy? Sen özüň girmeseň bolanok. Sen başlaýaň-a, hemme işimiz ugruna bolýar. Näme ýapýaňyz, ýörüň-dä, how. Ýör, ýör, Eldar jan, sen öňräkden ýör-a. Seň üçin geldim-dä şu tap. Näme üçin gelýäňiz? Ha, aýtdylar. Agamjan, seni gowy görýär. Sen öňräkden ýör. Ýör, bile ýöresek bolanok. Bolýar, bolýar, bolýar. Ýöne sen öňräk. Bile geldikmi, bile ýöräliň-dä. Yzyňdan galamzok, yzyňdan. Näme üçin gelýäň? Ýörüň-dä. Ýör, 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 ýör. Näme üçin dursuň olam? Biz duramzok sen öňräk. Ýörüň-dä onda. Adamam däl ekeniňiz. Geliň-e, gördi. Halypa salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Eldarjan sen ýaňy gaýtdylar. Bular artist oglanlar. Salowmaleýkim. Berekella. Aý, tüweleme, hoş gelipsiňiz. Hany ýigitler, geçiň, oturyň, men sizi diňläýin. Hany geçeliň onda. Geçiň. Geç diýemsoň urýaryn-da. Ýa, bismillah, hoş geldiň Eldarjan. Geliň, geliň oglanlar, geliň hany geçiň hany. Nähili işleriňiz? Gowy, aýdym-saz. Gowy Eldarjan, jigim diýýän oglanlaryň näme haýyşlary bar? Neme-dä halypa, ýaňam ýanyňyzdan gaýtdym welin, Ýene-de gelmeli boldum-da indi. Halypa, indi oglanlaryň ýüzündenem geçibilmedim-dä indi. Oglanlar meň ýanyma geldi. Olaň bir haýyşty bar. Hawa, Elwardan jigim diýýän oglanlaryň näme haýyşlary bar? Aýtsana, bol, aýt-da indi. Bu bilýär. Bu bilýär. Nämäni? Ha, bu bilýär. Sen bilýäň-ä. Men näme üçin gelenimi bilemok, sen bilýäň, aýt-da. Eldaryň özi bilip dur, aýdyp goýber ýaňkyny. Men ony diý diýemok, ýaňky diýesiň gelen zat diý-dä. Ýok. Sen neme häzir? Aýdyp goýber-dä indi, hawa. Aýdaý özüň indi. Tüweleme düşündim, öýlenýär. Toýçulyk halypa. Öýlenýäň dämi? A, ýok, ýok. Bulam bir ýöne toýçulyk halypa. Toýçulyk diýip Eldar bilip dur hemme zady. Aýdaý Eldar. Nätdiňiz aý bana hany aýdyň hany näme haýyşdyňyz bar menden. Toýuňda aýdym aýtmalymy? Gürrüň ýok oň sähedini aýdarsyň baryp gutlap gaýdarsyň. Bular bara umuman halypa täze ýyl baýramçylygy-da bilýäň-ä näme gerekligini. Aý tüweleme ola gowy baýramçylyga ony bellemeli hökman. Örän gowy. Bararys, aýdymam aýdarys. Oňar baýramçylykda joşman nirde joşaly. Owowowowo. Wah halypa aýdym saz dogry aýdymam aýdylar bizem aýdym aýdarys. Ýöne çagalar begenmeli. Ulularam begenmeli. Dogry edýäňiz. Begenmeli adamlar şo gün baýramçylyk güni näme begenmän. Hawa Parahat ýurdumyzda. Ana şolary begendirmek üçin näme etmek halypa? sowgat berýän. Aýaz baba. Hawa, Aýaz baba gerek. Ana bularam şol size Aýaz babaň keşbini ulanjak bolýarlar. Ýok. Men-ä şu wagt Dur. halypa men habarym ýok. Ya çerini Özüň aýtdyň-da ýaňy duruň-da nirä barýaň? Men neme sen ýalňyşma. Otur. Eldar nemerä etdirgendir. Aslynda on ýaly ellerde-de ýer ýok. Eldar. Duruň-da ýeriňizde. Aýaz baba bolmalymy? Ýok. Diýip dur, diýip bara. Hawa halypa. Men ýaşlygymdan arzuw edip geldim-ä bir bu gezek bir çagalar öňünde Aýaz baba bolup çykyş etsem diýip. Men aýtdym-a men aýdaýyn diýip. Hany men aýtjak. Ana gördüňmi? Hawa. Halypa bor diýen. Aý janyňyz sag bolsun halypa. Ýöne ýekeje adamam bilmesin meň Aýaz baba bolýanymy. Boldy ýekeje adam däl galany biler. Hiç kim bilmesin diýýär. Hä bir adamam bilmesin. Hiç kimem bilmesin meň Aýaz babadygymy. Boldy halypa. Sag bol halypa. Şum bar diýen. Täze ýyllar gutly bolsun. Gutly bolsun halypa. Habar edersiňiz. Beh, Gurbangeldi Ataýew diýipdir. Bunda-da Laçyn diýipdir. Salgymyz bir, wagtymyz bir. Ýa Eldara jaň edäýsemmikäm-ä? Sagadam-a bir çene barypdyr ol. Ýataňokmy? Ýok. Men-ä şuňa entägem düşünibilemok. Seret, barmaly ýerimiz bir. Hawa. Wagty bir. Munda Gurbangeldi Ataýew diýip meň familiýam bilen dur. Munda-da sen Laçyn diýip dur. Şu ýalňyşlyk bolan bolaýmasyn? A biziň barmaly ýerimiz belli bolsa, wagtymyz şol bir wagt bolsa, Biz o ýere bile gitsek bolanokmy? Beh, seň aýdýanyňam-a dogry, wiý, ýogsa-da, sen garpyz iýesim gelýär diýdiň-ä. Hawa, bolsa-da ýadyňdan çykarmansyň-a. Ýör onda. Ýör. Gowy ýagdaýlar. Gelýän sag bol. Başlaňzokmy? Häzir başlaýas, men beýlekilere-de garaşyp otyryn, Aýaz babamyzam gelmedi. Siz arkaýyn geçiberiň. Bolýar. Beh, bu batyram gelýär. Tüweleme, bolsa-da ikisiniňem göwnüni boraýypdyr. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowy Gowy gelýäňmi sag bol. Ussalar çakylyk etdi, hökman gelmelidir diýdi, barmalydyr diýdi. Biz-ä geläýdik. Gaty gowy. Täze ýyl baýramçylygy hemmämiziň baýramçylygymyz. Ha, Şeýlemi? oglanlar ýokardadyr hemmesi. Şeýlemi? Baryberiň. Bizem Bolýar. häzir Bolýar. Git çakylyklary kabul edeýin barýan. Bolýar, bolýar. Gelýäňmi Saman? Salam geldik. Gaty owadan bolupsyň. Sag boluň. Wiý, salam, geldiňizmi? Geliň, geliň, nämä dursuňyz? Ýörüň, ýör, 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 ýörüň. Ýerleşiberiň. Essalawmaleýkim bagşy. Gowy ýagdaýlar. Tüweleme geldiňizmi? Hawa, hawa. Aý bizem geläýdik. Şahyrmy neme ol daga zada gitdiler, guşlaryny iýmlemäne gitdi ol. Geçelmi? Hawa, gowy. Gowy jan saglyk. Ha? Kim? Batyr. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlar? Saglyk bilen. Inim, aýlanarsyň-a ussahana. Boram nesip bolsa aýlanar. Aýlanaweraw inim, bolmasa men özüm aýlanmaly bolýan-da. Gaýrat et inim. Gaýrat et inim. Boram nesip bolsa. Siz düşüberiň. Men atany göreýin. Ata, geldiler myhmanlar. Adamlar aý, ha? Bir zat aýtmaly men saňa. Aýdyber, aýdyber. Ýok, aýtmaly men saňa bir zat. Bilýän aýdybersene. Salowmaleýkim, salowmaleýkim. Salowmaleýkim. O seň gowy görýän gyzyň bar-a. Geldi diýäý-de. Gelenok. Näme üçin? Näme çakylyk bermediňmi? O sen-ow, mekdebi gutaranyňyzdan soň görüşmediňmi o gyz bilen? Ýok, uçurymda görüşdik. Soň hiç hili habarlaşmadyňmy? Aý, ýok. Şondan bäri ýüregimde. Nädip aýtsamam bilemok. Wah-ow, ol durmuşa çykypdyr ata. Çagaly-çugaly ýarar-ow. Kim diýdi ony? Aýgözel bar-a. Hawa. Şoňa şol çakylygy şoňa berdirdim ata. Olam çagaly çuguly a gyz diýýär, ataň gowy görýän gyz diýseň. Gynanma dost. Bagtyňy taparsyň nesip bolsa. Täze ýyllaram näme düşümli bolsun-da. Aha, Mekan. Aýaz baba-da gelýär öýdýän. Ýok, ho, Mekan Akmuhammet halypa däl, Aýaz babaň özi ol. Aý, tüweleme adam bary ýygnanypdyr-ow, täze. Ma, maňa seret-ow, seret maňa, maňa, ýene-de öňümde däl-ow. Aý, şol diýseň diýmeseň şol-la. Eý, bula ýene gelýär, men-ä ýöredim dost. Aý, dur, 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 Mekan! Aý. Aý. Dur, ho, aý. Tanarlar-a. Aý. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, gowumy? Gutly bolsun baýramlar. Hawa, hemmämiz bile bolsun. Näme how bir dur diýsem gaçyp gidip barýaň aý walla. Agam bir hili endik bolup gidipdir-ä. Endiň goý how, habarym bar how, ýaňy Garry kaka jaň etdi. Sürüjimi ugradýandyryn ýerime diýdi. Hawa. Onam täze ýylem bileje garşylaň diýdi. Onam gaçyp gezip ýörme how, bir oglanlar tanaýan bar, tanamaýan bar. Gaçyp kowlaşyp ýörsek bir hili bolar-a how. Hawa, ikimiz näme bolsa işdeş how. Hawa. Kini saklama how sen. Bolýar. Ýüzüň sallap dursuň aý bir, ýylgyr. Ýör onda. Be, aý sen-ä. Oglum bärdemiň? Hawa eje. Näme keýpiň ýok? Ýok, gowy eje, gowy. Ýok. A näme üçin beýle ýüzüň asyk oglum? Näme beýdip ýüzüňi asyp otyrdyň? Ähli çagyran myhmanlaň-a hemmesi geldi. Sen başararsyň diýdim, diýşiň ýaly görýäň, ähli çagyran myhmanlaň geldi. Mundan beter näme gerek? Näme boldy balam? Ýene biri gelmeli-dä. Waý, Geler oglum, geler. Hökman geler. Hany ýüzüňi açsana oglum, aç. Aç ýüzüňi, ýör myhmanlaryň ýanyna baraly, ýör. Assalamualeýkumler, salamaleýkumler. Täze ýyllaryňyz gutly bolsun! Men bu gün agtyjagymam ýanym bilen alyp geldim. Gel gyzym. Ew-waý, Laçyn. Durmuşa çykmanmy bi? Ýa gözüme görünýärmikäne? Ýok, ýok, bu Laçynyň haky özi. Özi. Baýramlaryňyz gutly bolsun, Täze ýylyňyz gutly bolsun! Bütin türkmen halkymyzy Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Gahryman Arkadagymyz bilen, Gahryman Arkadagly Serdarymyz bilen bilelikde tüýs ýürekden gutlaýarys. Täze ýyllary düşümli gutly bolsun! Sag bol halypa. Oho, halypa salowmaleýkim. Geliň indi Watanymyzy, Arkadagymyzy, Gahryman Arkadagly Serdarymyzy wasp edip, iň gowy aýdymdan birini ýerine ýetireliň. Geliň! Sag bol, sag bol, sag bol size Arkadag. Arkadag. Sylagyňa, hormatyňa, serpaýyňa. Ýene köp köp alkyş size Arkadag. Arkadag. Watan hakda aýdym aýdyp saz çalar. Mertebäň beýgelsin, belende galsyn. Gül Watanyň şany siz, il-günüň ykbaly siz, Bütin külli türkmeniň. Sen beýik ýedi arkaňa daýan.